Ahliňize salam. Bu dersimizde format metodunu öwrenmekçi. Format näde ulanylýar, näme zat? Format o bizim bilýän formatymyzda kompýuter format atmak ýaly metod uçurmak o zatda. Format aslında listlerdäki append ýaly goşmak üçin ulanýarymyz ýaly bir zat. Meselem näme zat? Ine bizde meselem bir zat alyň, meselem x diýelim, deňdir diýelim. Meselem näme bolsun? Ady diýsin. Näme diýsin? Murat. Şey deňiň. Şular ýan zat goýaýyn men. Meselem familiýasy diýsin. Näme bolsun? Nesirov bolsun. Indi şul x print edelim. Print x diýdim. Run diýen. Ine ady Murat, familiýasy Nesirov ýokardaky string'i çykardy. Ýöne biz şu ýerine meselem ady üýtgedip biler, meselem başga adlar gelip biler. Oň üçin näme etmeli bolýar? Meselem şu ýere bir ad gelse, oň üçin format ulanýar. Her sapar bu ýerden üýtgedip durmazlyk üçin şey diýär. Nokot format diýär. Ine format näde ulanylýar? Indi bir string var elimizde. Şoň üçin meselem ady diýdik. Şu ýere ine şular ýaly ýaý goýýar. Näliýär ady ýatdan çykdy, adyny bilemek, şular ýan zat goýýar garaz şu belgini. Bu ýerdem ikinji belgisini goýýar. Şolar ýani ikinji bir belgini goýýar. Indi şul birinji goýanymyzyň indeksi näçe bolýar? 0. Birinjiler indeksi 0 bolup gitýär. Munyň indeksi 1. Indi biz şu ýerde näme gelýär bize? Birinji, ine ilkinji ýazjak zadymyz şu birinji boşluğa ine şu ýere näme ýazjak bolsak, ine string ýazyndan nokot diýär. Format diýär, şulardan ýa açyp şu birinji ýere ýazjak zadymyzy birinji ýazýar. Meselem ady diýdik, Murat diýdik. Indi birinji şol geçdi indi. Şu ýerdäki şu Murady aldy, şuň içine goýdy. Indi otur diýdik. Otur goýsak ikinji elemente geçer. Edil printdäki ýaly bu hem. Indi ikinjiye geçdi. Näme diýär? Indi Nesirov, familiýa Nesirov diýdik. Indi print edelim. Näme çykardy? Ady diýdim, Murat diýdi. Näme üçin? Şu ýerdäki şu ýaý aldy, format metoduny ulanmamız üçin formatda birinji ýazan zadymyzy şul birinji goýan ýerimize getirdi. Indi şuňa Murady goýdy. Familiýasy ine ikinji ýanam Nesirov ham aldy, bu ýere getirdi. Ine formatda şular ýani. Mundan başga formatda näme edip bileriz? Meselem şular ýani diýelim. Biziň elimizde bir list bolsun. Formaty başgaça ulanyşyny görelim. Meselem näme bolsun? Kitap listi bolsun. Kitap diýelim. Ya da näme bolsun? Kitapxana bolsun. Kitapxana listimiz bolsun. Näme bolsun? Şo listimiz. Ya da taplym bolup biler aslında. Fark ýok. Tapl bolsun meselem. Tapl bolsun. Tapl edelim. Näme bolsun? Meselem kitabyň ady bolsun. Näme diýeli? Kitabyň ady diýelim. Ya da gön şu ýere kitabyň adyny ýazalım. Meselem näme bolsun? Göröwli. Indi after gelsin ikinjem. After näme kim bolsun? Meselem Murat Nesirov. Indi şunda biz şular ýani print etjek bolýar şunu. Ine şu ýerden kitap diýip çykarmaly. Kitap ady ýa-da. Kitabyň ady belli. Kitap ady diýsin, kitap ady diýsin. Ine göröwli ýazsyn. After diýsin. Murat Nesirov çykarsyn. Näde etmeli indi? For ulantyk ýani. For id diýär. Ine index 0 bolan kitabyň ady index birimiz hem after. For id diýär index. In diýär. Näme diýär? Kitapxana diýär. Kitapxana listindäki ine şular üçin her bir index üçin print diýär. Print. Näme print etsin? Näme print etsin? Indi şu ýerde şunu görýär. İlk bilen näme gelmeli bize? Şo ýerik. Näme gelmeli? İlki bilen bize gelecek zat kitabyň ady. Ine hop ýalňyşdym. Başlan. Kitabyň ady. Şey diýelim. İkinji gelecek zat näme? Hop ýalňyşdym. Şular ýani arasynda bir stringin içinde ýazmaly bolýar emmesini. Näme bolsun? After diýsin. After. Ne şeydi? Indi bize şu ýere näme gerek? Kitabyň ady gerek. Göröwli ine şu göröwli ýazgyl ýer gerek. Oň üçin näme etýäs? Bir
format metodunu ulanýas. Ne şey edip şu ýere geljek bir zatyň badygyny belleýäs. Şu ýay bilen. Şu ýere bir zat geljekligini belleýäs. Bu ýerde dam aftery. After'ın ýerine dam after gelmeli şonuň. Bir zatlar geljekligini belleýäs. Bu näme üçin goýuldy bilmedim. Şeýtdik. Indi string ýapýas. Indi nokat diýäs. Format. Indi birinji geljek zat näme? Şul ay näme diýdik? Index. Ine ay 0 diýelim. Ay 0. 0-njy indeks gelsin. Ikinji näme gelsin? Ay 1 gelsin. Birinji indeks gelsin. Ýa ýapýas print'in ýaýyny. Indi görelim näme bolýar. Kitabyň ady diýdi. G diýdi. Aftery o diýdi. Kitabyň ady M diýdi, aftery Y diýdi. Näme üçin beýle diýdi? Sä biz ay diýdik. Ay indeks demek. Ine şul birinji indeks aldy. Ine şunu aldy. Şunun indi ay 0 diýdik. Şunun 0-njy indeksine kitabyň adyny goýdy. G diýip. Afteryna da beýleken goýdy. Bular ýani print edilmeýär bu. Näme ýazmaly bolýar? Kitapxana diýäs. Kitapxana ine. Kitapxana. Nide kitapxana. Bu ýerde kitapxana diýdik. Run diýsek, indi näme diýär? Kitabyň ady göreli. Kitabyň ady göreli. After Murat Nesirov. Näme etdi bu ýerde? For I in kitapxana diýdi. Kitapxanada näçe sany indi ýani element bar bolsa diýdi. Elementleriň sany ay. 2 sany element bar. Onda 2 gezek etdi. 2 gezek print et diýdi. Kitabyň ady diýip duran ýere boşluk goýdy. Nämäni? Kitapxananyň 0-njy indeksini. Ýani göreliňi. Kitapxananyň after diýip duran ýerine dem kitapxananyň 1-nji indeksini goýdy. Ýani Murat Nesirov goýdy. Ene bu ýerde muny goýdy. Sä 1-nji 0 ýazdyk. O bu ýere geçýär. 1-nji ýazamyz 1-nji boşluğa geçýär. 2-nji ýazamyz 2-nji boşluğa geçýär. Ene şeýdi print etdi. Ýöne 2 ýazak print etdi. Onuň üçin onda biz for loop'uny ulanmamyza gerek ýok eken. Şonu öwrendik. Gönü şeýdi print etsek näme etdi? Ene kitabyň ady göreli. Aftery Murat Nesirov. Formatlap ene şeýdi print edip bilýäs. Biz bunu nerelerde ulanyp bileriz? Ene şular ýani kitapxana ýazjak bolsak, ilk şu ýere adyny ýazar, soň afteryny ýazar we aşagdan format bilen ählisini şeýdi print edip bereriz. Şeýdi ýaz bolýar. Ene format metodum şular ýani muň ulaşyň hal ente kitapxana programmasyny ýazamyzda göreriz. Häzirlikçe formanyň näde ulaşyny bilseňiz ýeterlik.